Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli geçirilen bäsleşikleriň şäklerini Halipa çapyk tuwalaryň gatnaşmaklaryna goralan açapşygyna Mary vilayatynyň Marşeganyň ýaşaýjysy hormatly prezidentimiň fermany bilen Türkmenistanyň at gazanan açynasy diýen hormatly ady eýe bolan Gaýgyzyz Xan Nurdiýewiň çapan döwletli atly bedewiniň pellehana ilkinji bolup gelmegi hemde hormatly prezidentimiň şahs erpaýyna Toyota kysymly ýeňil awtoulygyna münasip bolmagy vilayatyň ähli ýylatynyň ýyldan ýürek bedewlerinde bolan bu soňşlaryny hasam belinde götürdi. Şahs erpaýyna eýe bolan ýüregi joşguny Halipa çapyk bar Toyota kysymly ýeňil awtoulygyna Marşeganyň gözel künjeklerini aýlanyp şeýlerin ajaýyp köçelerini ugry bilen özüniň döwletli ojagyna geldi. Şu münasibetli Halipa çapyk baryň agdy bir maşgalatyna ullan toy tutulup dogan garnaşlary ony hormatly prezidentimiň fermany bilen Türkmenistanyň at gazanan açynasy diýen hormatly ady eýe bolmagy hemde bayramçylyk açapşygyna gazanan ul ýeňişi bilen mehirli gutladylar. Bu ýeňiş Han Nurdiýewiň agdy bir bagtyar maşgalatyna toy şatlygyny paýlap, olaryň durmuşyna ýatdan çykmajak ýakamly günleriň birine urdy. Halipa çapyk bary sowgat berilen şahs erpaý ýeňil awtoulygy halkymyň döwletlik ýörelgelerinden asylly toy desturlarynyň ugralanyp ajaýyp däplerle garşylandy. Şu şahatlykly waka münasibetli tutulan toyun dawarasy onda ýagnanan aýdymdyr saalaryň şyryny owady alytlary ýaňsaldy. Aýdym saalarda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiň Arkadaly Gahrman Serdarymyň ahal teke bedewlerimiň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda alyp barýan rowaji işleri Türkmen bedewleriniň ýynnamlygy, gözelligi hemde halkara parahatçylyk ganaşmak gelen şahatlykly wakalary joşguny wagt edildi. Bu şahatlykly pursatlar toýa gelen her bir adamyň kalbyna ýatdan çykmajak täsirler galardy. Toyun dawarary şahatlygy batyar raýatlaryň bu ýytanjyny hasam belende götürip Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiň Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýelin ýürek bedewlerinde olary ösürip yetişdirmäge münasip goşunt goşýan usta çapyk tuwalara, açynaslara goýan belent hormat sarpatynyň aýdymly şanyna gurly. Bu şahatlykly waka begenip, bu ýysanan Halipa çapyk tuwaryň maşgalasy, gowşulan şahs erpaý hemde çapyk tuwalar barady diýen aradalar üçin hormatly prezidentimiň Arkadaly Gahrman Serdarymda hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.